Yekenin çanı çıkmaz. Ya da bir özün näme edip bilen. Bir adamın edeni bilen näme ütker. Bir özün başaracak işin barmı? Bir adam gürleni bilen hissat ütkemez. Bizim cemiyetimizde adamların arasında, halkın arasında şunyalı düşünceler var. Bir özün hissat edip bilmeyen, bir özün hissat başarmayan diyeler. Yöne aslında seveden vaktim. Yeki adamın garayışı ulu köpçülüğe tesir edip biler. Tarixin davamında yekece adamın batırgay tutumu köp adamı ruhlandırdı ve ütkeşmelere sebep oldu. Bir adamın batırgay durmağı domino tesirini döredip ulu sosyal özgürlüklere kapı açıp biler. Tarixin davamında köp adamlar buna misal berdiler ve häzirki wagtda şuna benzeş tesirli adamların tagalalarını görüp bileriz. Şeýle ilham bereci misallar adamlara ütkemeyin mümkün diýeni barada haber berýär. Bir batırgay adamın tutumu herekete sebep bolup giň tomaşaçylara ilham berip biler. Tarixin ve şu günün dowamında köp güçlü ütkeşmeler şeýle şahsiyetlerden başlandı. Bir adamın tutan yerliliği beylekleri höweslendirmek gücüne eýedir ve wagtyň geçmeyi bilen gar topuna sosyal täsir döredip biler. Bir adamın garayışı ve tutumu beylekleri herekete getirmeye iteri berip biler. Bu ýagdaý berk görüş ve tutan yerler şahsiyetlerin täsirini görkezýär. Batırgay tutum käwagt jemgyýetçilik hereketiniň ýa-da ütkemeýiň başlangyçy bolup biler. Bir adamın pikirleri ve durmuşa bolan garayışı beyleki adamlara ulu täsir ýetirip biler. Pikirlerini aç-açan beýan etmek ve öz prinsiplerine ıgrarly bolmak adamlar üçin yol görkezici bolup biler. Şunun ýaly garayışlaryň ve hereketleriň güçlü täsirlerini görmek tarihte hem häzirki wagtda hem mümkün. Adamın jemgyýetde edýän täsiri, pikirleri, tutumu ve hereketleri bilen emele gelýär. Tarixin dowamında ve häzirki döwürde bir adamın tagallasy bilen jemgyýetçilik özgerişleriniň gapylary açyldy. Adam ilham berici lider bolup köpçüligiň habardarlygyny ýokarlandyryp ýa-da herekete ýolbaşçylyk edip biler. Tarixda şahsiýetleriň ulu täsir galdyran köp misallary bar. Ine käbir görnükli atlar. Mahatma Gandhi, Hindistanyň garaşsyzlyk uğrundaky göreşinde zorluksuz garşylyk felsepesi bilen milyonlarça adamı täsir etdi ve bütün dünyada parahatçılık hareketlerine ilham berdi. Martin Luther King, Amerika Birleşik Ştatlarında adam hukukları hareketlerinin lider hükmünde cins taýdan deňlik ve adalat uğrundaky göreşi bilen tarih yazdı. Marie Curie, ılım dünyasında esasanam radyoaktifliğindeki açışları bilen zenanların ılımdaki ornunu berkitdi. Albert Einstein, fiziki teoriyaları bilen ılım dünyasını düýüp göter ütketdi ve häzirki zaman ılımın düýbüni tuttu. Onun ütkeşmelerin ýolbaşçylygy häzirki zaman Türkiýanyň düýbüni tutan Mustafa Kemal Atatürk. Advokat Malala Yousafzaiň gyzlaryň bilim almagy uğrundaky göreşi. Pakistanlı gyzlaryň bilim almak uğrundaky göreşi dünýädäki ayal gyzlaryň hukuklaryna uly täsir etdi. Greta Thunberg, Şwediýaly aktivist, howanyň ütkemeýe barada habardarlygy ýokarlandyrmak üçin gelecek üçün Anna hereketi bilen dünýädäki milyonlarça adamı mobilizledi. Elon Musk, teknologiýa ve kosmos gözetçilindäki täzeçilik işi köp adamı durnuklu energiýa ve kosmos gözlekleri barada pikirlendirmeye ve hareket etmeye ruhlandırdı. Bu adamlar batırgaylığı ve göreşleri bilen dünýäni ütketdiler. Şeýle aýratyn hereketler jemgyýetde ütkeşiklik döretmeye güýjü bar. Adamyň täsiri, tutan yerliliği, görüşü ve jemgyýetdeki ynamy bilen güçlenýändir. Ine ildeşler, yekeniň hem çaňy çykýan eken. Bir adamyň güýjü köp zatlara täsir edýän. Şonuň üçin ildeşler, şunun ýaly ýalňyş düşüncelerden çykyn. Siz öz güýjüňiziň farkyna barın. Bir adam köp zada edip bilýär ve gaty uly täsir edýär. Çağalarymyza, neslimize şu ýalňyş düşünceleri miras goýmaly ildeşler. Bu ýalňyş düşünceler bizlere
bilerek cemiyetin içine sürüldü. Bizler şu yanlış düşünceler bilen ulaldık. Bu yanlış düşüncelerden çıkmalı bizler. Bir adam bolsanızam katı ulu işler edip bileniz. Bir adamın gücü katı ulu yerlere, ulu işlere getiriyor. Bir adam bolup milyonlarca adamın düşüncelerini ütketip bileniz. Şonun üçün men hissat edip bilmeyen, men bir başıma näme edip bilen deyip çekilip oturmaň ildeşler. Siz yeke dälsiňiz. Siz bir adam bolup öz düşünceňizi ütketip bilseňiz, yzyňyza milyonlarça adam düşecek. Boşuna aýtmandyrlar, iyiliň güýji, siyiliň güýji diýip. Şonun üçün bu güç bir adamdan başlaýar. Öz güýjüňi görkez.